Orsiyetin gün ortasındaki Dağıstan Respublikasında Hazar dengizinin kenarındaki mihmanxanalar Ukrainada söwüşlerin gidiyen yerlerinden gaçyan adamları kabul edip başladılar. Resmiler esasan Lugansk regionundan 100'den gowrak adamyň Dağıstana baranlygyny aýtdylar. Birleşen Milletler Guramasının bozgunlar agentligine göre 100.000'den gowrak Ukrainaly goňşy Orsiýada gaçyp bardy. Ukrainada hökümet güýçleri separatistlere garşy görüşýärkä onlarça müň adam öz öýlerini terk etdi. Moldovada girdejesiz gurama hökümet tarapyndan maliýeleşdirilýän we döwlet işgärleri üçin niýetlenen rumen dili boýunça programmanyň netijelerini köpçülüge hödürledi. 500'den gowrak döwlet işgäri olaryň köpüsinde ors dilliler geçen ýylda rumen dilini öwrenipdir. Programma Moldowanyň hökümetiniň mali goldawy bilen Ýewropaly mugallimleriň milli bileleşigi tarapyndan dolandyrylýar. Belarusda 300'e golay katolik Minsk'in Mukaddes Mariya ibadathanasyndan Butslav owasyna ýyllyk ziýaratyna başlady. 5 güniň dowamında ziýaratçylar 125 kilometr ýoldan geçip 4-nji ýylda Butslav şäherinde katolik bayramçylygyna gatnaşarlar. Irakda paýtaxt Bagdadyň we ýurdun gün ortasynda ýerleşýän Basra şäheriniň arasynda ýokary tezlikli otlylar gatnap başlady. Hytaýda öndürilen bu otlylar Bagdadyň we Basranyň arasyndaky 550 kilometrlik giňişligi 6 saýatyň dowamında geçer diýip garaşylýar. Ýokary oňaýlykly otla bilediň bahasy 25 Amerikan dollaryna barabar. Bu baha köpçülik üçin el ýeterli däl. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.